Hormatly Türkmenistan'ın prezidenti, Türkmenistan'ın yararlı güçlerinin belen terkede başçısı, Türkmenistan'ın yararlı güçlerine asudalık, hasabat veren Türkmenistan'ın Gorunmak Ministri, Polkovnik Günnoğduyev. Döwlet başçylygymyz raporty kabul edip Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary, Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň we Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň iş soranjysy Muhammedow we Türkmenistanyň Gorunmak Ministrleriň ýörep başyna ýolagra ýurdumyzyň resmi idara ediş merkeziniň kemale gelen günjegindäki binalar toplumynyň bedek hemde ýerleş aýratynlyklaryny içgin gyzyklandy. Döwlet başçylygymyz ýurdumynyň Gorunmak Ministri Günnoğduyew paýtagtymyzyň bu günjeginde bina edilen Türkmenistanyň Gorunmak Ministrliginiň düzümlerine degişli binalar toplumynyň güýnüjay derejede saklanmagy babatda anyk tapşyryklar berdi. Şonuň ýalam hormatly prezidentimiz harby gulukçylygyň günnelük gulluk şertleri bilen içgin gyzyklandy. Ýurdumyzyň harby doktrinasy ata watanymyzyň howpsuzlygynyň üpçün edilmegine, türkmen halkynyň paragaçylykly we awadan durmuşynyň kepil bolup durýan milli goşunymyzyň ýokary gorunç ukybynyň pogtranylmagyna gönükdirilen gorunç şäheriyetine eýdir. Döwlet başçylygymyz ruhyet göçüniň durkuny diýipli döwre barplaşdyrmak boýunça alınıp barýan işlerden içgin gyzyklanyp, olarda ýokary hil derejesiniň üpçün edilmegi hemde binaň durkuny täzelemegi işiniň bellenlen möhletde tamamlanmagy babatda ähli zerur tagallarlar görmek barada Muhammed we anyk görkezmeler berdi. Mundan başga milli liderimiz dünýäniň işçilik merkezine hemde dürli derejedäki halkara ähmiýetli ýere çärilen geçirilýän ýerine öwrilen paýtagtymyz her bir babatda ýokary dünýä ünlülerini öýdünde jemlemeler diýip aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň meclisiniň binasyna bardy. Bu ýerde hormatly prezidentimiz Gurbanyň Berdimuhammedow musulman dünýäsinde bozgunlar atly halkara maslahatyna gatnaşmak üçin öýdi ýurdunyň wekilçilik toparyny ýol başlygy edip başga gelen Türk Respublikasynyň ötüş ministri Cevdet Yılmaz kabul etdi. Duşga Türk Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan naşy we dogry teoriyçisi Şewki Mütewelli oglum gatnaşdy. Şeýlede öýdara gyzyklanma bildirýän halkara we sewitlen teatrtyň bir näçe meseleler boýunça pikir alşyly. Taraplar türkmen we türk halklarynyň arasyndaky ruhy gatnaşyklaryň we diýip bolan dostlugynyň esasyna gurulýan netijeli gatnaşyklary işleňleşdirmäge iki tarapyň hem taýýardygyny tasdikladylar. Mehman hakykatdan hem deňsiz taýsir gerime eýe bolan türkmen topragyna bolup geçýän ägir türlü özgertmeleri tüý sürekden haýran galýanlygyny beýan edip, hormatly prezidentimiz öýet halkynyň bagtynyň we awadançylygynyň hatyrysyna türkmen lider tarapyndan başlanan ähli asyrly başlangyçlaryna üstünlikleri arzu etdi. Soňra Türkmenistanyň prezidenti Gurbanyň Berdimuhammedow musulman dünýäsinde bozgunlar atly halkara maslahatynyň geçýän ýerine seri köşgüne geldi. Bu ýerde maslahat başlanmazynyň türkmen döwletiniň başlygyny wekiliýetiň agzalary bilen duguşdy. Olar türkmen liderine we möhüm çärany Aşgabatda gurmak başlangyjy şeýlede mehmançyllyk üçin ägir türlü hoşallyk bildirdiler. Halkara maslahatyna gatnaşmak üçin türkmen paýtagtyna Islam hyzmatdaşy guramasynyň agzasy bolan ýurtlardan wekiliýetler, 40 goly halkara we hökümetary guramalarynyň wekilleri, 21 döwletden, şosanna Russiýa Federasiýasyndan, Hatay Halk Respublikasynyň, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň, Ýewropa Birleşiginiň ýurtlarynyň we beýleki döwletlerden synçylar, şeýlede esasy daşa ýurt habarlar gullyklarynyň wekilleri geldiler. Türkmen paýtagtyna şeýle ähmiýetli maslahatyň geçirmegi halkara giňişliginde Türkmenistanyň awraýynyň gün saýyn artmagynyň we hormatly prezidentimiz Gurbanyň Berdimuhammedowyň sewitlen we umumy dünýä ösüşiniň möhüm wezipelerini çözmäge gönükdirilen başlangyçlarynyň giýiňden ikrar edilmeginiň robatdaky aýdyň subutnamasydyr. Soňra seri köşgüniň meclislerde alyna halkara maslahatynyň açylyş tabarasy boldy. Hormatly adamlar, hormatly halkara maslahatyna gatnaşyjylar, hanymlar we jenaplar. Ilkler men sizi musulman dünýäsinde bozgunlar atly halkara maslahatynyň öz işine başlamak bilen tüý sürekden gutlaýar. Ýokary derejeli şu maslahada İslam hyzmatdaşlyk guramasyna agza döwletleriň bozgunlar bilen bagly meseleleri gyzyklanma bildirýän beýleki ýurtlaryň Birleşen Milletler guramasynyň halkara guramalaryň hemde hökümete degişli bolmadyk guramalaryň resmi wekiliýetleri hem gatnaşýarlar. Birleşen Milletler guramasynyň baş assambleýasynyň 66-njy meclisinde Türkmenistanyň bu maslahaty geçirmek barada öňe süren başlangyjyny gollanyp duruşy men esasy
Birleşen Milletler Guramasının yol başçılarına, bu guramanın bozgunlar işi aradaki yukarı komissari Cenab Antonio Guterres'e, İslam Hizmetdaşlyk Guramasının yol başçılarına ve bu guramanın baş sekretari Ekmeleddin İhsan oğluna tüy sürekten minnettarlyk bildirýär. Häzirki döwürde bozgunlaryň aglawa bölüminiň musulman dünýäsiniň yurtlaryna yerleşenine aýratyn üns bermek zerurdur. Şunun bilen baglylykda İslam Hizmetdaşlyk Guramasynyň orny, onuň Birleşen Milletler Guramasy we beýleki halkara guramalardan anyp barýan hyzmatdaşlyk uly ähmiýeti eýe bolýar. Şoňa görä biz şu masalada bozgunlar bilen bagly meseleleri Sewitde we bütün dünýäde çözmek boýunça düýpli pikir açmak üçin oňa mümkinçilik hökmünde garaýar. 2011-nji ýylda bizim ýurdumyz Birleşen Milletler Guramasynyň raýatlygy bolmadyk adamlaryň hukuk ýagdaýy hakyndaky konwensiýasyna goşuldy. Halkara hukuk namalaryň düzgünlerini milli kanunçylygyna girilmek maksady bilen garaşdyrmamyň ilkinji ýyllarynda Türkmenistanyna bozgunlaryň hukuk ýagdaýyny düzgünleşdirýän, olaryň hukuklaryny hem de azatlyklaryny kepillendirýän milli kanunçylygyň bir bünyady hem göredildi. Türkmenistan insanperwerlik meseleleriне bagly iş alyp barýan halkara guramalary bilen ýakyndan hem hyzmatdaşlyk edýär. 1995-nji ýyldan bäri bizim ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlaryň işi baradaky ýokary komissaryň müdürlüğiniň wekilhanasy işläp gelýär. Geçen ýyllaryň dowamynda şol wekilhana bilen asnaşykly hyzmatdaşlyk etmek netijesinde bozgunlaryň we raýatlygy bolmadyk adamlaryň meselelerini iş ýönünde çözmäge gönükdirilen taslamalaryň we maksatnamalaryň onlarçanyň amaly aşyrylmagyny şu ýerde belläp geçsek bolar diýip pikir edýär. Bu arada aýtmak bilen Türkmenistanyň Sewitde ilkinjileriň biri bolup bozgunlar bilen bagly meseleleri aýratyn üns berenligine we Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlaryň işi baradaky ýokary komissarynyň müdürlüğinden bile asnaşykly hyzmatdaşlyk edip burada göz öňünde tutulan işler amala aşyryp başlanyň hem sizin ünsüňizi çekesim gelýär. 2005-nji ýylda 13.000-den ograk adam meýletinlik esasynda Türkmenistanyň raýatlygyna kabul edildi. Olaryň 9.500-e golaý bolsaňa bozgunlardyr. Mundan başga 3.000-den ograk adama ýaşamak üçin ihtiýarnama berildi. Bu adamlaryň hem 1.800 bozgunlardyr. Ýurdumyzda raýatlygy bolmadyk adamlaryň meselelerine çözülmegi Türkmenistanyň halkara insanperwer guramalar bilen alyp barýan hyzmatdaşynda möhüm tapyr boldy diýsek biz ýalňyşmardy. Bozgunlaryň meselelerine başlanan şu halkara masalasyň başlamagy bilen men sizi ýendirgedek tüý sörekden gutlaýar we masalasyň işini ul üstünlükleri tüý sörekden arzu edýär. Köp sag bolun.